Hormatly vatandaşlar, şu gün 2024 ýylyň 17-nji iýuny hepdeniň duşanly güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallaryna. Hoş geldiňiz. Hormatly vatandaşlar, şu günkü biziň temamyz Gurbanlyk bayramynyň netijeleri. Şu gün men bilen efira Konstitusiýa Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Düýejik gatnaşýar. Muhammed aga, salamu aleykum, hoş geldiňiz. Salamu aleykum vatandaşlar, salam biradar. Muhammed aga, eger ruhsat bersen, men Türkmenistanyň gelen gyta habarlary aýdyp geçeýin, ondan bizde videolar boýunça ýa-ni gepleşip dowam eder. Videolar we maglumatlar bar. Ine hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň gowuşan habarlara görä, MHM gurlugy Serdar we Gurban Berdimuhammedowyň buýrugy bilen ertenlerde gatyp edildiler. Azajyk goýdular, ýa-ni internetiň barlyk görünýär ýöne şondan gepleşip bolanok, video geçip bolanok, ýa-ni köp maglumatlar geçip bolanok. Gorkup şular bir 2-3 günden bäri interneti ýuwaş-ýuwaşdan beklediler. Ine Türkmenistanyň hiňilige adamlar üçmeli däl diýip görkezme berildi. Köp ýerlerde hiňilik gurbana ruhsat bermediler. Käý ýerlerde ine hiňilik halkymyz özi gurýardy hiňiligi. Hemme wagtdan o Sowet wagtlaram, häzirki wagtlaram ýa-ni hiňilik özleri gurýardylar. Biziň vatandaşlarymyz şo gurulma bolsa da gelip şonu ýykyp aýryp ýa-ni asfaltlap bolmadyk ýaly etkileýärler. Polisler we MHM guruplary. Ine diňe hökümetiň görkeden ýerlerine bir kısan ýerde her şäherde hiňilik gurulýar we şo ýerde MHM, polis ýa-ni häkimler jogap berip şo ýerde telewizion üçin reklamajyk etdiler. Ünsüren bolsaňyz Sowet Soýuzy wagtlarynda da beýle däldi. Häzir rejim gaty gorkýar. Bir zat bolsa ine Serdar Berdimuhammedow ylgak gidip başga tama ýa-ni ötürýän ýa-da ýene gelip ýa-ni ýolbaşçylyk edýär. Şol ýaly gorkýar, şol ýaly nirsamçydan ok, şol ýaly ýa-ni döwleti beýleki ýolbaşçylyk ýaly alyp bak gidip bilen ok. Derrew ýa-ni güýjüne gaçýar. Ine Gurbanlyk bayramynda adamlar üçmek bolanok. Şäher ýerinde we vilayet merkezinde hiňilik belli ýerde häkimiň göz astynda goýuldy. Hiňilikler hukuk goýan goýajylar saklaýarlar. Telewizion hemme zat gurýar diýip görkezler ýaly. Hökümet gaty okýar. O ýerlerde hiňilik uçmak bolanok diýip adamlar dagadýarlar. Barın öňüňizde uçun, öňüňizde goýun ýöne üçmen köçelerde üçmen diýip ýa-ni gaty okýarlar. Meçitlerde sadaka bermen däl Gurbanlyk bayramyna diýip ýa-ni adamlar üçmen ýaly görkezme beripdirler. İmamlarym düşündirýär, düşünmedik adam bolsa MHM'ler ýet düşündirýär, aýgaral öňünden bir küçük öňünden owurlarda aýlanyp düşündiripdirler. Ýa-ni adamlar üçmesin diýip. Enerji nämeden okýar? Adamlar üçde gorkup başlaýar. Üçde şular bizi ağdıracak, şular bizi ýa-ni aljak, şular bizi elimizden tutacak, şular bizi qaryada akıtacak, şular bizi basacak diýip gaty okýar. Rejim diýenim ataly ogun. Meçhitlere indi baranda din kartuşkasyny görkezip giýirmeli etdiler. Meçhidin giýirilesine 2 san imamyň adamlaryny goýdular. Şolar egerde kartuşkasy bir bolsa imama aýt. Göni polisi MHM jaňa diýär şöyle. MHM getirip şol adamlar dağıdýar. Onun daşyndan meçhidin içinde takýaly 3-4 tane MHM otyr. Bir zat bolsa şo ýerde ýa-ni derrew usulýan çağırar ýa-ni şo ýerde ýa-ni hemmedan üçürür ýaly. Gaty okýar meçhitlerden. Ine imamlarym inni MHM'ň başynyň aslynda bolansoň şonuň aýdany etmeli bolýar. Meçhitlerde bayram namazyny okap bolansoň derrew meçhitten çykmaly. Derrew adamlar üçmeli ýaly dağıdýar. Şu 3 tane takýaly MHM'şikler şol adamlar daşyna goýup gidininde boldy. Rahat diýip şonu ýa-ni meçhitler boşadýar. Gorkýarlar şöyle adamlar üýüşüp ýa-ni hökümet hakynda nämelik hakynda gürleşäýmesin diýip gaty gorkýar. Halkda pul ýok. Üýüşüp pul goşup halk sadaka berýär. Sadaka geçirlerine öňkü ýaly çanagy doldurup nahar guýmaýarlar. Çanyň ýardyny guýup ýa-ni nahar berýärler. Çoranyň içinde de köp et ýok. Öňküden 3'tün bir bölegi bar. Galan zady kartoşka bilen ýa-ni ýerine goýup aç köpelýär çorbany. Adamlaryň ýagdaýlary, maddi ýagdaýlary has gatyp bolansoň
köp adamlaryň onunla üýüşüp ýa-ni sadaka zymyşyp şeýle sadaka berýär. Sadakadan soň da etiň bahasy 40 manatdan 60 manata çelli boldy. Adamlarda onça sadakalara çykdyjy edip bilenok. Sebäbi maddi adaýlar pes. Näme gurbanlygyny geçirmegini bilenok. Lewapda, Daşguzda köp adamlar pul ýaly pes bolan soň goýuna derek geçi toýýarlar. Geçi goýundan arzan düşýär. Marketlerde gurbanlyk diýip kiýilip pes wagty we bu top gelýän harytlary adamlar paýlaýarlar, ine gurban nemesi padarkary paýlaýar. Ine internet hakly. VPN ve interneti beklediler. Sekelce işleyen. Korkup informasiya bütün dünyaya yayramasın. Yine şu yerden daşırttan içine derro kontaktı girip buları yankı adamlar kaldırıp neyerlikleri köpürlüp derro köşkününe baraymadan korkup dine Türkmenistan'a daşından halkar kurumuna gelenine köpür diyorlar. Kalan vakti bir küçük böyle. Başarsalar doğru yapacaklar. Yine hormatly vatandaşlar, men yine 20 tane sorum prezidente sizin adınızdan 20 tane sorum verdim. Şu yerde yine demokratik opozisiýa adına halkın adına sorum verdik. Şu yerde bir interneti näme sebäpli kesiýär, konstitusiýanyň plan maddalary bozulýar diýip biz ofitsialna ýa-ni Gurban we Serdar Berdimuhamedowy ýüzünük. Yine bizim hakyky hakymyz, informasiya almak hakymyz, bütün dünya bilen gatnaşmak hakymyz. Doğun gardaşlarymyz bilen internetde, gürleşip WhatsApp'ta haklarymyz bunu bozup öz bolýan derejesinden, ýa-ni öz bolýan daşdöwründäki bolýan zatlardan gorkup bular bizim haklarymyzy şu ýerde de kemsedip internet bekleýär. Biz interneti doğru açtırmalı şu hökümete. İnterneti açılmadı, onu Gurbanly we Serdar Berdimuhamedow öz wezipelerinden gitmeli. Sebäbi halktan gorkdy bolýar. Yine talipler şuulçuluk işlerini ettirýärler häzir. Zora tutýarlar. Talipler hem oňa garşy bir tehnika tapdyrlar. Bolguzy zatlary emhemelere gurrun berip, yalan zatlary emhemelere aýdýarlar we emhemeler öýlerem senden dinar ýaly edýärler şol. Yine bu tehnika talipler berekellar. Şu tehnika ulanyp emhemeler şuulçuluk diýse, yani bolguzy zatlary bir gerekmejek zatlary, yalan zatlary aýdyp dursaňyz öýler sizden gaçar. Sebäbi ýalana düşýär. Indi oğullarda ýaşullar TikTok'ta täzekler görýärler. YouTube açtıranoklar dime TikTok'ta hakykati göremetek başka yerlerden hakikat tap bolanok diýip aýdýarlar. Ataly oğul bizi ve bütün dünýäni ağlaýarlar diýerler. Hälem TikTok'ta täzekler göremetek başgaça eşidip bolanok şu täzekler diýip aýdýarlar. Ataly oğul polny interneti yapmaly diýerler. Emheme adamlar şantaj edip şuulçuluğa mecbur etmek tehnikasy. Men şunu size aýtyp berýän sebäbi Türkmenistanyň içinden yine polis bölümünde işleyen adamlar ve yöne gelip gelen adamlar haýyş etdi. Yine şunu murada aýtyp berin. Emheme nähili halky alýar, nähili halky talýar, nähili halky dogry diýip şunu düşündük berin. Biz emheme barda ýürüýte bir efir ederiz. Şu emhemen hemme tehniklerini, alıw tehniklerini, halka basyş tehniklerini görkezler ve şöyle size görkezler. Şuna garşy näme görüşmeli. Sebäbi Gurbanlyň ataly oğul, ýa-ni Gurbanlyň Serdaryň esasy güýji emheme işgärleri. Onuň köp däl. Men 9000 diýip dursam, onça da ýok eni. Şolary ýa-ni her welaýatda nämelikler başlasa, öýlere maçky diýe emheme. Indi senin bunyň tehnikasy näme? Bunu polis bölümünün başlığına ya da avurun başlığına can edip adamları, gerekli adamları tutturýarlar. Şol adamları tutturan soň, polis açyk şolary gorkudan soň, şolar gelip ýa-ni şol adamlara gürleşip, "Ay bolýa sen günaň ýok eken zat" diýip, "Men seni häzir boşatjak, ýöne sen bizim bilen hyzmatdaşlyk etmeli" we şolardan dilhat alýarlar. Şu dilhat alandan soň şol adamlar hyzmatdaşlyk etmäne mezbur. Şuulçuluk etmeyene mezbur, adam satmana mezbur, birinin üstünden birine arda yazmana mezbur bolýarlar. Ine şu ýaly podly, şu ýaly ýa-ni adam zady gelişikli zatlary emhemeler ulanyp, adamlar şantaj edip, ýa-ni
ulanýan şol adamlar. Özem şolar zadany berýär, narka trafikleri, narka baronlary, hökümetde ogluk edýänler tapın, biz baryp işlerini öwrütip şolar tap berip berýärler, şo şugulçylar aýdýarlar plan ýerde. Bular mark şöyle bugalter Türkiýe ýa-da narka barony tutup ýa-ni gynap başlarda onun pul alýarlar. Hökümete pul geçiren oklar. Onun pul alıp $200 şugulçy berýärler-de ýa kontakt ýazýarlar. Ine şonuň birinji skemasy. Galan skemalaryny ýürüýte gepleşiklerinde aýdar. Hormatly watandaşlar, ine men size Gyýhazyk Türkmenistanyň gelen habarlary aýtdym. Inni Muhammed ağa şu bir kısa videolar görkeler ruhsat berseňiz, oňa bir gepleşik. Ine hormatly watandaşlar, şu videoya ünsüyorum. Muhammed ağa kommentariýatyny berer. Bir minut. Ine Türkmenistanyň näme gurbanlyk geçýär? Külli musulman eleminde hayır tahawaty beslenen milletin bütünlüğünün, agdybirliginiň, jemsizliginiň we şükranalygynyň bayram bolan Quddet Gurban bayramynyň dawaralary ýurdumyzyň ähli welaýatlarynda bir keramatly günüň temizligi beslenen ilk säherinden başlandy. Säher bilen welaýatlaryň ähli meçhitlerinde Gurban bayramyna nasibetli ýüzlerçe adam bayram namazyna geldiler. Hormatly prezidentimiziň öz halkyna iýeren gutlugyny hoşal bolan ildeşlerimiz Nurany säherde kalby päklik bilen bayram namazyny okudylar. Gahrman arkadamydyň hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdarymyzyň tagallalary netijesinde dünýäniň öten döwletleriniň birine öwrülen güneşli diýarymyzyň mundan beýlekde pazarlap etmek üçin dilek edildi. Şeýlede gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman terdarymyzyň mehwan watanymyzy gülledi göstermeň, eri halkymyzy bol ölüň esnetli durmuşda ýaşatmaň, hemde umumy adamdaryň awadan durmuşynyň behbidine gönüp durulan insan perwerlige ýurulyny beýik işlerinde hemiş ora başlyklaryň kimra bolmagy dogrusundaky ýagşy dilekler tüýjar dowlar bilen utgaşyp gitdi. Muhammed ağa, ine siz bir kommentary berseňiz, men size ýöne kommentary başlamalykaňyz bir soru berjek. İksan haja arkadan bilen alawaly arkadan ogry neydi? Şu Gurban dini bayramda şunu halkı mutlamaya kadar adamın bir Türkiye'de. Neydi? Bir mutluluk, şu mutluluk, şuna mutluluk nesip olsa halkımı değil. Şu hajar kada ve hajar kadal gahriman Serdar Alawaly Serdar neydi bu? Şunu da bir cevap verirsen. Yine bir gedek kemmi vatandaşlar salam. Men bütün Türkmenistanlary, bütün Türkmen halkyny şu yetip gelen Gurban bayramı bilen gutlaýar. Olan beren Hudaý ýollary kabul bolsun. Innikiyle hemmem Hudaý ýetirsin. Bir Türkmenistanyna gurbanlyk ören hökümetiň kontrolynyň bir kontrolluğun aslında geçti. Şu hakkında hem Ort diline hem Türkmen diline Azatlyk radiosu öz jurnalistlerine esaslarım doğal görünüşüne şu nemeleri berdi. Yani burada da gelen informasiyaları ayıttı size. Meçhitlere barcak olan 2 tane adam kapıyın ağzına dine kartışki esasında meçhitlere girip oluyor diye. Kalan adamları hem bizim öylerine varıp okuwçylary, mugallimlary, hökümet işgärlerini, studentlere hem bezini duydurup durla meçhitlere barmaň. Şol üçin hem ýanky görkedilen nemede şu çära gatnaşdyrylýan adamlary bir topar ýaşullar hökümetiň hemişe eýlek-beýlek türap beren ýaşullary hökümetiň KGB'şniklerini meçhitlere barıp Türkmenler aýt namazyny okut diýip telewizorda görkezdiler. Hükümet ören korktu. Tebebi Ramazan ayında Eid-i Fitır'da Türkmenlerin yaş oğlanlar ayal gıyıblı hemme hücum getirdiler meçhitlere. Bizim kurbanlıkta çağırış ettik gelin deyip hükümet korkup hemme çareleri şu an gördü halk meçhitlere barmar yana. Ondan en beter hiç yerde halk yığınlanmar yana etti. Hatta tallanacak hillikli yerlerde Türkmenler şonam dine kurnan yerlerine o da çeklendirilen adamları öz veriyen adamları dine televizörde görketmek için görettiler. Kalan yerde hatta neçe adat haber veriyor Azatlyk radiosu
ya halkın özü kurnan hinliklerine barıp yıkıp saplak kaydıktırlı polisiyalar. Şun yani hükümet şu kurvalıktan korktu. Şu bütün halkın içinde de giyinden yayradı. Halkın içinde canet yerlerin hemmesi bize gün veren akla, kurvallığı belleden akla divayet yerli. Hükümet halkı yüzlenecek olayan. Görün vatandaşlar. Şu hükümet karamdadılar nehirli halktan korkuyor. Halkın hareketinden korkuyor. Sebebi korkmağa sebep var. Bula halkın önüne cevap verip bilene. 20 tane soruyu biz tayinlap yayrattık. Halkın önüne şu hükümet eğer halka hürmet koyuyan olsa, öz boyuna alan dağıtlarını yerine getirecek olsa şu sorulara cevap vermeli. Şu sebepten bula halka kısıp başladılar. Sorulara cevap verip bilmeyenler yuvurdu tağladılar. Hiç daha da onuran akla bütün bizim halkımızın kösönüp görülleri şu karamlardan yuvurdu tağlayanlarından. Şunun ölleri bileyenler, şol için korkuyanlar. Hatta şu ikisi Türkmenlerin en esasi prazniğin bolun Kurban Bayramı da hiç yana çıkıp bilen aklı. Hiç yerde görmersiniz şunu. Kurban mescide bağlayan her bir Müslüman adam kurbanlıkta hükmen ait namazına barıyar. Ondan sonra gidip canlılarını çalıyarlar. Hatta şu karamdadılar şuna barıbilmediler. Öz veren videolarını hiç yerine görkezmediler. Şol için vatandaşlar biz şulardan dinecek olsak iyili giderli hareketimiz devam ettirmeli. Adamların yığınayan yerine barıp şu tağdan öz hareketimiz başlamalı. Mescitle en amatlı yer hükümet ören korkuya, şol için mescitlere barın. Sonra ona razı şeyine gerekke. Mescitlere, cuma namazlarına barın. Biz bunun iyiliğini kesmer. Neyse halk mescitlere yığınansa, şonca da hükümet korkuya. Mescitlerden biz başlar temme hareketimiz. Halkın yığınayan yerinden başlar. Stadyonlu, cığıllık bazarları, halkın yığınayan yeri, halkın hareketine getirip bilecek yerledir. Şol için şu zatları aktivistler hem de tayin olsun halkın yığınayan yerine biz hareketimiz başlar. Şu hükümeti yıkıp biler. Şu karamdağdalardan yurtumuzu dindirip biler. Ben yankı hükümetin içindeki işleyenlerin nimesine aydayım. Vatandaşlar, hükümetin içindeki KGB'şnikle, polisiyadan, prokurorlardan korkup oturma. Olan hemmesi siz. Yani yakınlıkta 3 tane imigrasyon slujban ofisörlerini tuttular. Şola da fikir etiyadiler men tutma, hiç de demirli deyip, ola tutup bastılar. Prokurorlar tutuyorlar, KGB'şnikleri, polisiyaları, sudyaları, hükümetin içindekileri, vraçları, muallimler tutuyorlar. Magaziler o magazini saklap görürler, onları tutup başladılar. Sebebi bunlara ağram düştü, bir hükmen şolun başına düşüyor. Özünden nemen günahını ayıracak olup şoları turmaya batıyor. Şol için onu da Tivya'nın bir nelac deyin adamla. Onu da hükümetin ağırlığına düşen adamla. Onlardan korkup oturma. Şu an hükümet yaş olanları KGB'nin işini çekme için kompütür bilen adamlar şu tak çağırıyor diye aylık bereyli, ey değili, bey değili ağırlık getirecek oluyor. Ünlü halk ağırlanmaya. Yang mırada ait ya ola da şolardan deyince olup bir tovar yalan informasyon veriyor diye falan. Hükümetin içindeki işleyenlerin hemmesi şundan bidar. Şunu bilginin, onlardan korkup oturma. Dine olan bir dadı gözünde tutuyorlar. Halkın hareketi başlanda hayf tarafa ağranma. Şu ağramlığa teredip ola da şuna koşulacak oluyor. Şol için halkın yığınanan yerine ne çok köp oldu. Köçer çıktılar. Halk nardacılığını aydıp başta ola da şu tarafa yıkılıyor. Şol için şunu berk yadınızda saklan. Ola bizim düşmanımız de. Bizim düşmanımız Berdi Muhammed'in başkaları. Şulardan biz dinmeli. Şun kun dünyanın yağdayı ayratıyla Putin'in düşen yağdayı inni hemme diktatörleri yüreğine bir korku sallı.
Yani Tajikistan'la perevara edecek bolýar diýip Demokratik Partiýasynyň parlamentin içinde deputatı tuttular. O näme üçin tuttular? Şu men karşıma birden etjek bolýar diýip. Indi şu bolupdyr, bolmandyr, o bilen näme ýok. Ýöne bir topar informasiýalar boýunça şu yani Moskvadaki terörçilik hareketden soň Orsiýadyň KGB'leri, spesslujbalarynyň ýol başçylary ýanky vilayatlyny adam bolan üçin Tajikistan'ın meclisinin içinde bir toporun yol başçısı bolan üçin şuna pırlagat edipdirler diye. Sen Rahmanov ayırda gel biz seni kollayın deyipdir diye. Indi şu haber doğrudur, ne doğrudur? Yöne hemme diktatörler şu an korkuyamı şol. Sebebi Rahmanov öz yurdun kontrol edip bilene, öz halkına köp basış etke, olada ekstremizm tarafa gitýärler, şol üçin bize problemi döretýär diye. Bu karanlarda da şeyler. Türkmenistan'ın içindeki halkı näil davet ediverdi. Şonça da yaş oğlanlar ekstremizm tarafa gitýär. Şonu ortaya bilýär. Şol üçin ola da şundan howp etýär. Buna da indi samimiýet düştü. Putin men gollap bilermi ýa gollap bilmermi diýip. Şol üçin watandaşlar, şu at diktatörler ören gorkýar. Ola giyeceğini yatıp bilene, şol için dine birdat halkın ayağa alman gerek. Bolum Murad abi. Bolýar, sağ bolun Muhammed ağa. Umumy egerde biz aýtsak häzir Türkmenistanda gaty jistoki usilin rejimi girdiler. Türkmenistanda indi bayram geçirilse usilin rejimi girip, yani halk kısıp başlaýar. Bayram däl ters bayram bolýar da. Egerde bayram bolmasa halk arkyn usilin bolman, kısman, yani arkyn edýär. Bayram bolsa halky kısıp başlaýar. Mundan döwletde olandyrşykda bu genotsid diýýär. Halkı genotsid etmek. Gelin yine başka bir video seyredelim Muhammed ağa. Şu başka devletlerde näil bolup geçýär? Yani Gurban bayramı. Ortaya etdi şu. Şu musulmanlardan bizim näme kem yerliğimiz var. Näme ki biz şuraya çıkıp yani bayramlarımızı belirlemeden bu. Türkmen televizyoniyasını görke o çara gatnaşdyrýan adamlaryny getirip koy. Abı halky var, äle kakam. Onun bir nokta şu, var yerde bir meçhidin daş töwerli. Näçe meçhitler var. Yine şuraya hormatly vatandaşlar, bizim bayramımız değil, bize bayram değerli deyip ters ýanky ýagdaýda bolup gelýär. Indi ben ýene bir videojyk görkezek bolýar Muhammed ağa ruhsat bersen. Ha. Ha, bir minut. Şu videoda ünsürp seyredelim. Şu ýerde hormatly vatandaşlar. Pardon. Yine de Türkmenistan'da video. Şukranalygynyň bayramy bolan mukaddes Gurban bayramynyň dawaralary yurdumyzyň ähli vilayatlarynda ünsürün harby türgünleşik, umumlaşdyrylan harby türgünleşik. Yani MHM organlar bilen serkerdeler bilen harby guluklaryň adamlar bilen geçirilýän türgünleşikde atalawul ýokdur. Ýokor serkerde ýok. Gurbanlyk bayramynda yani hacılar ýok. İkisany hacı ýok. Bular näil döwlet durumlarya, bular öýlerine näil awtoritet bar diýip berip berýär şu atalawul. Maskara bar. İksem. Şu videony ýalňyza gördük. Men muny görkezmeýin. Men başga bir material görýän size, hormatly vatandaşlar. Ine şu materialy bir ýürüýüşde görkezýän. Ine dedim, hormatly vatandaşlar. Hatda Azatlyk radiosyny belläp gelýär. Ünsürp berdim şunu. Näme diýär Azatlyk radiosy? Yani bir minut. Men size tercüme et bereyim. Türkmenistan'da 16-18 iyun'da Gurban bayramı belirlenýär. Yine Azatlyk korrespondenti, yani şu bayrama barıp şöyle yani материал ettirdi. Правительство опасается народа, поэтому yine şöyle yazılır.
Правительство опасается народа, поэтому любое массовое мероприятие проходит под страхом, под строгим контролем властей и при их активном участии. Руководители силовых структур в этот раз контролировали планирование и проведение мероприятий по случаю Курбан-Байрам, говорят источники. В административных центрах, на площадях перед зданиями качели разрешили устанавливать только официальным организаторам, а частным людям запретили. В Туркменистане во время празднования Курбан-Байрам, согласно одному из обычаев, молодые люди катаются на качелях. Hükümet adamın 3 korkya, şoň üçin diňe özüň 2-3 yerde bellilen yerlerine hiňilik kurdurmany ruhsat berýär. Galan yerine adamlar öldür goýsa-da hiňilik goýduran ok belläp geçýärler. В жилом комплексе под названием 90-й разъезд, 90-й разъезд, на открытой площадке местная молодежь по случаю праздника установила качели. На прилегающей территории провели уборку. Ямы засыпали щебенкой, специально подготовились к празднику. Yine halk üyeleri yankı değişikleri yama щебенка koyup şu yerde hiňilik kurnosa. Первый день Курбан-Байрама мужчины и женщины, и девушки, и парни собрались вокруг этих качелей и начали шумно отмечать праздник. В это время туда подъехали сотрудники полиции бывшего Рухабадского трапа и потребовали от собравших убрать качели и разойтись. Они пригрозили в случае отказа добровольно убрать качели. Организаторы будут приговорены к 15 суткам административного ареста, рассказал один из местных жителей. Ünferin Muhammed Bu ünferin Kurban Bayram, devlet Kurban Bayram deyip belliye bütün dünyadan Serdar Berdimuhamedov'u Musulman devlettir şu bayramlarını kutluya demek ofitsial taydan bayram. Şu vakitte bayram bellirecek olsam seni akıtıp 15 sutka basacak yani. Şunu düşündürse de ben şunu düşünemem. Ay Allah canım. Ay bunlar var ya kino, katı kino sebebi ünferin hormatlı vatandaşlar. Öňem Sovet Soýuzyna da gurmanlyk goýulýady. Men ýadymda Hitrovkada goýulýady, ýa Grbaýetde goýulýady. Men ýadymda 2-3 ýerde goýulýady, şöýle barýadyk, neme hiňillik edýärdik. Neme diýärdik, adamlar üşýär. Şo ýerde bir däpdesi bolupdy. Şo ýerde ýaş gyýylar, ýaş olanlar duguşup, ýa-ni maşgala bolmuşýar, öýlenýär, soň söýüşýär, soň ýene orada bir bayram. Ona bir taraftan, bir taraftan Musulman bayramı. Bütün dünyada Musulman devlet bolsa bellenýän bayram. Serdar Berdimuhamedov men seni görkezüm, ofitsial gutluklar ýa şo bayram men geçirýän, halkym gutlaýan diýip gutluklar ýa. Ýöne şo wagtda halk şonu belleşek bolsa, onu tutup 15 yıl kalatýar. Diýmek bular hatda biziň bayramlarymyzy bütün dünýäni ağırlap, diňe öz ruhsat bolmasa biz şonu bellep bilemzok. Musulman bayramımız bolsa da bellep bilemzok şonu. Diňe şoň aýdyşýaly, şoň görkeden ýerine bellenmeden başga ýerde bilemzok. Ýene şonuň azatyň bir tarapy diýilýär. Biziň ýa-ni öz bayramlarymyzy, musulman bayramlarymyzy bellemäne hakymyz ýokdur. Üşmäne, gülleşmäne, duşuşmana, hiňilik etmäne hakymyz ýokdur köýe. Ýene şoňa bardy şu rejim, Atalogul gorkup şoňa bardy. Nämiş? Düýeci bilen Murat Urbanov demokratik opozisiýa adamlar bayramlara barın, hökman, üýüşüm diýip ýa aýdandan gorkup bayramlary ýapýaýdy. Bu gürgüç dämi? Diýmek, iki tane ekrana çykşan diýen adamdan gorkup halkyny gysyp başlaýar. Şol ýaly bular gowşok. Şol ýaly ýa-ni bular näme etjegini bilen oklar. Ine ünferseňiz, iyi nokap bereyim Muhammed ağa. Hatta Putin uruş gidip dur. Uruş ýa-ni uruşpýar. Uruşan devlette de Moskwada, merkezde gördüğüm näýdi? Ýa-ni adamlar üýüşüp gurbanlyk bayramy belläýär. Şo ýerde de şonuň haklary bar. Bolmasa Putin dünýäde diktator. Şo diktator devletde şo haklary bar. Bizde dagy biziň diktatorlarymyzy bunu gizläp internet ýapyp, informasiýa çykmady ýaly edip, gorkulyp, maşgalalarymyza gelip gorkulyp, şo emhemen men size aýdaýyn. Şunun arkasında hiç tat yok. Şunun boş. Bu halktan korkan adamlar. Yalnızca vurun verdim şunun teknikasını. Aura var ya, aura baranok zanat ya. Biz komşu edardan, 3 katlı edardan
Bunu 3 harfli diýerler Türkmenistan'da. Kazyol edara 3 harfli diýerler. Başlan şu sözi. Ýöne halkyň aýdan sözi şu. Ine şular ýa gawurun başlygyna welaýatlarda, etraplarda polis bölümünün başlygyna jagat şunu tutmaly, görkezme bar diýip ýa-ni tutturýarlar gerekli adamy. Oňa bir zat bolsa, eger ters aýlansa, olardan jawab et başlasa, ýa arzyat başlasa, awurun başlygy we polisiň başlygy ýa-ni işini boşlarlar. Bunu gyrada galýar. Şol ýaly bir podly, hakyky professionallar däl, diňe intriga, şantaj, adamlardan pul alıp talamançylara dönýär. Men şoň üçin şol terroristler diýem. Terroristler ne şu ýaly hökümet wezipetini ulanyp, gurban bolan terdar amaýdy, nimetlerini şonu edin, depin talan halky, nimetlerini şonu edin, sizin konstitusiýa sorajak ýok, ýöne saklan. Bularym eli gelýär-de. Eli gelýär, halky talyýa, podstaw edýär, bir-birini uruşdurýar, bir-birini ýa-ni opozisiýanyň içinden uruşdurýar, bir-birini ýa-ni uruşdurup, töwüşdirip, bulary öz-özüne buluşdurýar. Bolmasa, bularym ne güýji bar, ne ukyplary bar, ne ferişleri bar, hiç şartları ýok. Diňe halkyň gowşak ýagdaýyny ýa-ni şermendeligini ulanyp, bular birek-birek garşy görüşdirýär. Opozisiýada şeýle. Şoň üçin biz hiç kimle soruşamdak, biz Gurbany Serdar Berdimuhammedow Türkmen taryhyndaky iň uly zulmy bu kurdonunu tutup şonu ýykman goýarandy. Hormatly vatandaşlar, gelin iýini örelim. Ne şu ýerde? По его словам, присутствующие на праздниках старики обратились к молодежи с советом не шутить с властями и подчиниться их требованиям. Şurada yaşlılar oynatken ayrım hingilliğini yankı öyümüde dargan. Yaşlılar bolmadık olsa şular boyun almazdı yaşlar. Yaşlar sebebi önkü ýaly, önkü garrylar, yaşlılar ýaly haklarını bozdurup, gorkup olur ýaly inni ettirmeýär yaşlar. Yaşlar görürsünüz, böküp çıkar şular. Таким образом, празднества, самостоятельно организованные местными жителями, окончились так и не начавшись. А молодым людям в первый день Курбан-Байрам пришлось разбирать качели. Şul bolan vaka, şul bolan bayram başlaman tamamlandı diye. Yaşlarım şul bunun hingiligi ayırma olur diye. Источник сообщает радиоатлык, радиоатлыгын источниклар şeýle diye. На концертах, организованных под контролем властей в администрационных центрах регионов, разрешали петь только те песни и тексты, которые были одобрены и соответствовали линии государственной пропаганды. Şu Kurban bayramlarda, ünferim, Kurban bayram, halkın bayramında, Müslüman bayramına aitmalı aydımların tekstlerini barlap ve şon tekstleri alıp baryan hükümetin linyasına doğru gelyen olsa aitmalı, gelmeyen olsa aitmalı, söýgü ýöne söýgü tem olsa aitmalı. Diňe arkadagy serdar, alawaly serdar bolsa, ýa-ni alawaly arkada bolsa, ine şonu aitmaly, başga aitmaly däl, ne bellek geçer. Например, некоторые слова о религии в стихах поэтов таких как «Нахтун кули фараги», «Кемине» были изменены, чтобы они отражали такие понятия, как любовь к родине и преданность к властителю. Bunu näme diýär? Mahtumul Faragyn ve Keminen goşgularynyň setirlerini çalşyp şoýra, ýa-ni öz ýurduňa, watanyňa we arkadaňa wepalygyny görkezmeli diýip, ýa-ni şu sözler goýup, şonuň goşgularyndan ütküldürler. Maskaraçylyk däl bu. Ýallaklar bilen çepekçileriň ýallyk derejesiniň aňarsy ýok. Şular betondan geçdiler. İyiler başka devletler betona diýýär bolsa, şolar geçdiler. Demek kariyera ya ozak olmuyorsun. У туркменов, как и других мусульманских народов, на Курбан-Байраме забивают жертвенные животные и устраивают садака и другие церемонии. Yani Kurban-Bayram'da Türkmenistan'da adamlar mallar soyup yani sadaka veriyorlar diye. Как сообщает корреспондент радиоатлык, что в регионах в поле зрения властей попали граждане, которые забивали жертвенных животных и проводили садака по случаю Курбан-Байрам. Şu sadaka geçiren adamlara kontrol arttırırlar. Ünferim. Muhammed Ağa efirden gitti. Ünferim hormatlı vatandaşlar.
Eger sen gurbanlyk geçirýän bolsaň kontrol almaýar. Ba men ba. Tamam Muhammed abi. Mu näme diýeksin? Näme diýe? Вилаят Хэтраб, сотрудники органов внутренних дел и национальной безопасности, было поручено участвовать в мероприятиях, изучать мнение населения о государственной политике. Yani emhemeşlikler ve polislere şeyde buyruk buluplar. Şu katlaşımda halkın yani hükümet barada fikirlerini öğrenip aydıkları. Власти, видимо, обеспокоены тем, что такие люди, помогая бедным семьям, повышают свой авторитет среди населения, что бросает тень на авторитет власти. Yani hükümet korkuya, yani sadaka verip adamlara, yani etsat paylap sadaka verip gören adamlar avtoritet alır da hükümetin avtoriteti kaçar deyip şundan korkuya. Yine men bir zat aytjak bolan Muhammed abi. İksan hacı. Şunun sadakaları neydi? Kurbanlık bayram sadakaları. Mırada o sadakaların başına yaptılar oğlum. Onun sadakası bir de gerek oğurlamalı bolýa. Sen musulman, sen hacı. Sen barıp şu yerde su içtin, yani yüzünü yupup kayttın. Şöyle ayetler okudun, şöyle Allah'ın önüne söz verdin. Men musulmançılığı yürütecek devletimde rahat deyip. On surata video. Ola ne Hudaya anan ya, ne adam kärçiligi anan ya, ola bir towar kezzap karamzadalar. Şol üçin emmet karamzada diýär. Ýöne bula bir zada düşünmeli. 21-nji asyrda 19-njy asyryň paniýatyrları bilen ýurt dolandyryp bolana. Sen hiç zat giyip taklay bilme. Sen bir gün internet yaparsın, 2 gün şu an Türkmenistanyň içinden hiç informasiýa gelene. Doğrudan alıp bolýar da internet nimeden. A bir gün çıkara. Hele adatlyk diýedi berdi. 20-nji asyrlarda neme Enver Hoca Albanyň birinji sekretary partiýasynyň halk şeýtirip taklady. Bütün Albanyany yapıp bizim hemme ýurtla bizim düşmanlarymız şola bize çocuk bolýar diýip 17.000 tane var şu adamla giydirmek o beşlerini yaptır da şu halkta paniyatı ödüredi. Pembe kişi bizim düşmanımız bizi yurdumuz talacak oluyorlar diyeyim. Sen bu kun onu edebilmersin ha. İnsanın ne oldu? Şu adam bütün halkı köfedi, insanla da halk gelip şu heykellerini hemmeden dargattılar. Hani şu adamda iyi bir tarihte adı var mı? Enver Hoca diyen adamda iyi bir adam var. Şolan musulman yok. Bula bir karamdadalar öz çağalarının aladasını edene. Ertüy şolun çağalarını halk rasçilini dederler. Yeke damaklarını çalarlar. Gurrundu. Şu karamdadalar şona fikir etmeli. Sen halkı hava şun kurbanlığı adamlar getirttiler sana. Yönü görüp dura halkın öyle. Bütün dünya görüp otira. Men gen alyan adam Recep Tayyip Erdoğan'ı özünde musulmanlığı oturan adama. Şu zadı görmeyen mi sen karamdağda şu? Şu karamdağdalan etiyen adamı görmeyen mi? Ne hilli sen şuna doğunum diyen? Ne hilli şundan sen gelip padarkal yan utanma. Men musulman devletlerin yol başlarına açacak oluyor. Senin gözümüz görmeyeli ki şu karamdağda musulmanlara ne hilli azar veriyor. Bizim yüzlenmeliğimiz şu musulman devletlere. Ey siz musulman mı olsanız, İslam'a iman getiren mi olsanız, etikadınız var olsa, imanlı olsanız, onu Türkmen musulmanları her şeydir köseye. Şuna ünsünüz verin. Musulmanlara desturlarını yerine getirden akla. Bir derek özüne musulman diyme. Şolun etikadına biz şek getirmeli. Şolu imanlı değil, imansız adamdı. Dinin, vicdanından çıkan adamdı şu karamdağda verdi. Muhammed bilen salamlaşıyallı. Şolu dinin hem melattan çıkan adamdı. Men şolara yüzlenetim. Türkmen halkı görüp otuyor. Ertikun şol musulman devletlerin yol başçıları Türkmenle şolun yüzüne tüy kurar. Biz şeyittirip bir karamdağda talab otuyor.
Bizi şehittirip kösep otyka. Siz onlardan padarka verýäňiz mi diýip. Şol üçin Erdogan utansın. Bütün Türk milletine aitmaly. Şun ýanak döwlet ýol başçylary bir karamzadany gollaýar ki sizin garyndaşlaryňyzy öz dini däp destur berja etmegine päsgelçilik öğretýär. Ola musulman ne? Ola kafirin ermedi. Ola bir karamzada ki Türkmenleri köseýär. Doğru. Şöyle eyyem botla çok başladı Muhammed Ağa. Ene Muhammed Ağa efirden gitti. Eydiya beydiya diýýär. Biz sport edýäs. Häzir efirden tomen turmuş gitmeli. Biz ne araçýar, ne beýle gidýär. Biz arasy işleýär sebäbi, arasy işlemedek şuna geri bilemdik. Sebäbi biz hemme zat özüne etmeli bolýar. Bizim ýa-ni her 5 minutdan gidip Serdar Ber Muhammed fiýaly trewuk gelemdik. Sebäbi biz baştan ayağına çeldi. Birinci günümüzden beri özünü işlek geldi. Biz hökümet ulan halkımızı ağırlap pullunu oğurladı. Biz halktan korkup yani emhemeni halka süremdi. Şoň üçin demokratik opozisiýa arqyn, prozraçny görüşýär. Hiç kimden korkanyp, hiç kime bagly arasa diňe görüşüp gelýär. Biz hökümetde işlek göremdik, hökümetden pul oğurlak göremdik. Hökümet bilen işimiz ýok ýöne. Hökümet Türkmen halkynyň öňüne borçludur. Sebäbi saýlanan hökümet. Ol her kim ata babaty bilen alynan hökümetler, häzir bizim hökümetimiz ata babadan geçiş hökümet bolup galdy. Eňede dym otursak, ata babadan aktygyna geçip Türkmenistan ýetik gidýär. Şoň üçin bir topar ýallaklar çepekçiler aýdýar. Ýallaklaryň bir çeni bar, çaky bar. Ol pampersy ýaşullara maskara. Ola ýaşul ýerler bütün dünýäde maskara. Hatda Kırgızstanyň parlamentinde da bellek geçýärler. Kırgızstanyň parlamentinde bellek geçýärler. Bütün dünýäde bellek geçýär şu ýaşullarmy. Utanç bu. Goýmaly şu zatlar. Näme iksany özüni unutup bilmeýän adamyň ýerine durup öýlerine hac diýen adamlar hiç wagt mesçide bar, ne Ramazan bayramynda bardy, ne Gurbanlyk bayramynda bar ýa. Ol kimin hacylary? Öz tohumynyň öz pullarynyň hacylary. Halkyň hacykdy. Ne sadaka berdiler. Ne Gurban bayrama halka bir jest etdiler. Hiç hat eden barlar. Gaýtyp gorkup sen bayram belläýsen öz awanda. Sen 15 sutka akdyr diýip ýa-ni buyruk berýär. Hormatly watandaşlar, ýygyny okalyň. Gaty gyzykly Muhammed Ağa. Diňe bizde hatda radio azatlygyň bellek geçýär. Гостелевидению показали, как граждане в национальных одеждах выступают с приветствиями и радостно отмечают праздник. В репортаже с торжеств, организованных под контролем властей, также показали, как повара готовят разные блюда, женщины занимаются рукоделием, дети развлекаются национальными играми, молодежь катается на качелях. Yani televideniýe bölgeler hemmedi beýgine, hemmedi ýa-ni bayramçylyk belliýär diýär. Bu bayramçylyk hemme ýerde. Diňe şonu okutdy däl, hemme ýerde diýip alýar. Организованные властями торжества были призваны создать впечатление, как будто все туркменское общество, и старики, и молодежь, и дети, как один, с большим воодушевлением отмечают национальный праздник. Şular ýa-ni düşmeli. Bütün Türkmenistan'da yaşlılarım hemmesi birlikte bayram belirler. Hemmede bayramlarını görkezecek bol bütün dünyada ve Türkmen halkı alıyor. Между тем, корреспондент радио Однако об ограничениях и строгом контроле, имеющих место во время праздников, официально СМИ не сообщает. Bular diye yönü, bular ya qadağançılıkları edenlerini hiç yerde aydıran yok diye. Yani hükümet aydıran yok diye. Между тем, корреспондент радио Балканский канал сообщает, что в городе Туркменбаши в связи с праздником цены на продукты питания выросли на 25-65%. Yani bayramçılıkta bahalar östü diye. Şu vavatda diye. Onun bahalara yankı aydışmıyordu. По словам нашего корреспондента в Туркменабаде, в административном центре Ливапского вилаята, в день Курбан-Байрама магазины заставили закрыться в 20:00, а после 21:00 людям запретили выходить на улицы. Как обычно, причины запрета на предложение власти не стали объяснять. 20:00'den soň köçe çıkmalar, qadağançılık ediyorlar. Yine size Kurbanlyk bayramı. Levap'ta adamlar
Yani köçe çıkmalılar. Aden näme barımçylyk bilecek? Öz başgalarının aradyna bilecekmi? Onu ol derajlany alyp bolýar-da. Ol musulman bayram bolmaýar-da. Men şonu düşünemok. Şular haýsy ýanky diniň hajylary. Men düşünemok. Kapır diniň hajylary bolaýmadym? Ýanky biziň musulman dinimizi gysýan adamlar bolaýmadym Muhammed aga? Olara münafıkla değil ya. Семей, которые забивали жертвенных животных, очень мало. А те, кто делают жертвоприношения, раздают мясо жертвенных животных малоимущим семьям, потому что это легче, чем собирать людей и давать садака. Многие семьи не могут себе позволить купить мясо, поэтому они с радостью принимают такой подарок. Яғни де, bir topar adam sadaka gurnap qadağançılık bolan soň malları alıp kesip, yani maşgaları paylaýar. Şu maşgalar maddi ýagdaýdan pes adamlar şoları alıp gaty berenýärler diýär, gaty owy. В Восточном мире также запретили самовольное установление праздничных вечерей. Яғни Balkan, Türkmenbaşy yerlerde de, yani vilayetlerde de hiňilik gurmana qadağançylyk etdirler. Radio Azatlyk bilmeýänler şolun bahalaryny hem çykarýar we näme üçin qadağançylyk edildi diýip şonu sorak görse, yani hökümetten aýdan oklar diýär. Ine şu ýaly maglumatlar bar, hatta radio Azatlygyna inni bir jemletek Muhammed aga. Menin pikirimçe ýadyňyzda bolsa biz adamlary meçhide çağırdyk. Meçhide baryp nägeliklerini de bildirelim. Biz 20 tane soru taýýarladyk halkyň adyndan. Halktan bir topar sorularlyk şonu jemleşdirip 20 tane soru etdik. Şu soruga Neserdar ne gurbany berdim haýat jogap bermedi. Şu sorular ýene de şorup galýan. Inniki mereket çeldi. Şu merekani öňüne aljak bolup internete ýapdylar 2-3 günden. Hemme meçhitlerde kartoçkasy adamlar goýulmaly, goýdular. Yani adamları hiňilik goýmaly, adamları üşmeli gorkup hemme halkyň bayramyny geçirýän bayramçylyk ýani nimelerini beklep gorkujugyna ne şu ýaly döwlet saklaýar. Eger Gurbanlyk bayramynda sen Gurbanlyk bayramyny belirlejek bolsaň, halk bolup 15 sutka seni basýar. Men düşünemem. Türkmenistanyň şu künjügüne, şu okudumna Gurbanlyk bayramy kontrol edilýär. Ýöne şundan bir 10 kilometr bu tarapynda Gurbanlyk bayramy ýok. Qadağan. Men şunu düşünemem. Bular näme döwlet dolandyrýar? Muhammed aga. Näme? Şoda wende Enver Hoca da şonu geçenle o nämet ya halktan bidar bolup ahyrda özi ýaşamalyna, oňun özi şu Tiranna'da Albaniyan sentri şu tadı özüne bir garadok kurýar. Şu tadı elitni adamları ýaşatýar. Şonu özleri bir-birine qydalyp özleri bir opşystva kurýarlar. Hemmesi ýanky goly Enver Hoca. Galan adamlar bilen işi ýok. Şu an nemede bu Haramzada da arkada şäherini kurup özüne töwerenek itlerini ýygnap özleri bir-birine qardaş bolup birine qyýyp bir şeýtirip ýaşaýar. Bu da taryhda bolan da. Bu zatlaryň soňu belli. Senin Haramzadalan soňuna ýetýär kal. Sen istleme şonu. Sen halkdan iştahdy giýipdirmersin. Sen 50 köy, sen şu atlam güýjüm badiýaga. Bu atlam sen oňa 10 et, 10 et diýip buyruk berýär. Ýöne şu hal sen damaňy çalar. Gurrundy demeder şonu. Näçe gaty dursaň, şonça derwet bolar. Şol üçin men berýän bulara maslahatym, näme inni gelse meçhitleri ýapjakmy? Inni jygyllygy ýapjakmy? Sportivni komplekslerin içine adamlar ýygnajak. Näme meçhit? Nire? Bir ýaňa ýyglanmaly şu adamlar bar, köpelýär. Mektepleri ýapjakmy? Näme meçhitdir? Nire gidibiljekdir 20-ýyly atyrdy. Edibiljek adam bolmaly. Şol üçin iň gowdy eger çağalaryny tiýleýän bolsa, eger çağalaryny attyklaryny tiýleýän bolsa, şolan geljekleriniň aladasyny etýän bolsa, şuň kun bula diňe hökümetden gitmeli. Bolly. Bu atly etýän zatlar oň çäretiligi, nälaç edýilligi, gije günnesine yatıbilen tebä gorkýarlar. Şol üçin watandaşlar, diňe hemme zat size bagly. Sizin ykbalyňyz diňe sizin eliňizde.
Hiç zaten çekinmeyin. Ruhsatan bağ, bulan ruhsatlarına seyretmeyin. Mescitlere varın. Cuma namazına varın. Hasan Aşer'in mescidinin önüne adam koydum. Varın mescide. Size hiç zat edebilmiyor. Hükümetin korktuğunu göz yetirdiniz. Hükümetin içindeki işleyerle de göz yetirdiler. Göz yetirdiler inni. Hükümet korkuyor. Şol için hükümetin içindeki işleyen adamla yeke öylere varıp on etmeyen, ay siyaset bilen işiniz olman, hıngıllık vurman, o çare barman, bu çare barman diyen hem mekş görüp oti, hem mekşim şun duyup oti hükümetin korkuyan. Haramdadılın korkuyan. Şol için biz korkuyunu inni Berdi Muhammed'in maşgalasının içine saldık. Şol için dinesinin bir hücumumuz gerek. Bir şun yanak çarelere barıp da soruqları önüne koyak adamla karamdada gidin sen demek kaldı. Şola ne der? Doğru. Men diyecek oyaladım Muhammed ağa kat. Doğru bellek geçtim. Sen Hasan'a çeli korkup görecek. Hasan'a çeli sen hem medadı gidilecek. Hasan'a çeli sen interneti bağladın. Bütün dünyadan Türkmenistan'ı kestin. Sen kurbanlık bayramları yapyan. Yani bayramlar, Ramazan, kurbanlık bayramları yap başladın. Mescitleri yaparsın. Sen mektep yani ki üniversiteleri dağıtları yapıp şöyle spesnaldan koyup olur yapıp saklarsın studentleri. Sen küçüleri yaparsın. Sen hem medadı yapıp Türkmenistan'ı türmeye döndürürsün. Başka yolun yoktur. Şunun için hakiki Onu Hasan Aşer'li ne der o? Hasan Aşer'li ne der? Hazır 20. asır informasiya şu bekletelim sıpya şöyle. Niye sıpyanı özmem bile yok ben. Yine bizim videolarımızda YouTube'da yapıp Türkmenistan'ı bizim videolarımı görüp bulunur. Yöne Türkmenistan'ın bana cana diyarlar. Hemen bir soru görüyor sana. Tuğlu mu? Berekella. Niye görüyorlar öldürmem bile. Öldürmem bile o. Prasmotorlar yok böyle. Hemmeti görüyor şu an. Niye görüyorlar? Yığınancık görüyorlar diye. Yığınancık. Zapsi edip yani 15-20 adamla oturup görüyorlar şunu. Halk demek istiyor şunu. Şunun için vatandaşlar bulur bizden korkuyor. Bulur şul yine iki adamdan korkuyor. Soruyalı yani çeyreğini görüp bulur. Sen soruyalı kovuşuk eden halka hizmetleri yok. 33 yıldan beri konvertasyon saklap bilen yok. İnternet saklap bilen yok. Korkuyorlar. 33 yıldan beri alat maglumatları verilen noktaya korkuyorlar. Hatta Rusya'da da alat maglumatları var. Urşılıptı. Diktatör kızıp başladı. Şöyle de ayıp oluyor. Şöyle de profesör nimet oluyor. Hava yığınarlar, öyle son koy veriyorlar. Plakat çıkıp oluyor. Biz de gürlep bilen o. Takışçıları yani şuur çekecek olurlar. Takışçılar berekeller. Hem de takışçıları sağ olsun. Yani bar yok oluyor bulur. Biz şuurçu da. Biz emheme kazıyorlar. Yani emheme şey diye baktılar. Berekeller. Yine talipler teknika taptı. Bulur yine baran yerine hem zınıp yatıyor bulur. Şöyle yani emkeme bilen kurbanı bilen serda maskara olup olur. Halkı tala. Onun bir günler yani kaydışını yani. Ya biz onu imeden yok. Yine şu ekibler Joker bir soru verdi. Haçan biz yani ki bize halkımız koşulur deyip. Müthiş hormatlı vatandaşlar şu soruata ben şunu yürüyüp koydum abloşk edip. Yine şurada burlaki deyip Rusya'da yani ki motor, dizelli motorlar bolman son hemme de adamlar elden çekerdiler. Yani gayıkları. Gayığın içinde yani baylar otuyor. Halkam yani geday halkam şolar çekip yani bir kanalın bir nokotun beydeki nokoda şu kanalda şurada daşıyadılar. Ne şurada burlaki diyorlar. Yine şular yani çekip paraya bir oraya birlikte haçana çelli neyse yol kaldı deyip ayyada beyleke hem ayya bilemok men siyasata koşulamam. Men şunun bir vatandaşımın bilen görüştüm. Şunun bir topar informasyonu yarattık bunu bana can ediyor. Men sizi koğullayan ya bana da yönü kıyın görmeseniz ya bana iyi vermem men anlarda ina tam aldı men anlarda nime kaldı diye ya kardeşlerim aldı men korkuyor sorundan. Benim o aydın başta ben haş ettim himmetini paylaşın deyip sen paylaşma. Yani seyret iyi darla.
Men goşulamok diýip çekilip biýinse ýerip gidýän zat edýän. Bir gün biz ýeňip barsak, biz täze şertde goýup başlasak, sen düşünmeýän. Ýyra galyň bolýar. Sen halkyň, döwletiň gidýän ýoluny ýygyny ýetip almasaň, sen biznesden utulýan, durmuşdan utulýan, hemme zatdan beýliklerden utulýan. Paylaşmasaň, hatça bir öwrenip dur. Hatça bizim diýen zatlarymız ýa başga bir opozisiýa diýen zatlaryň öwrenip, kellerini taýýarlap, kellerinde azajyk bütün dünýäň ötüş ýoluna, barýan ýoluna gal diýdiňiz şol. Men şonu düşündirdim. Senden şunu gördü, paylaştılar, erti protest edip köçe çıktı diýen yok. Biz düşünýärsiň, ýani hoplulygyny ýöne. Sen şu zatlar biz sen üçin edýäs, oka düşünüp özüňi östür içinde. Erti çağajyklaryny düşünüp bilerdiň. Erti mysal üçin Türkmenistan ütkap başladı, reformlar gidip başladı. Sen yetmemmen, düşünmeýän. Cemiyette boş, cemiyet bilimlerde nol, siýasatda nol, hiç narsa düşünen yok. Täzeden aljak bolsaň ýyllar gerek. Şoň üçin ýylarlaň, seredin, hökman goşulmaly diýip borjunuz ýokdur. Ýöne aktiv bolsaňyz gelecekde siz täze boljak Türkmenistanda, täze Türkmenistanyň täze siýasatyna eger beýliklerden ökdi bolup öňde bolarsaňyz, eýem ýolbaşy bolarsaňyz, şondan biz size diýen. Biz size ol ýolbaşy diýip paýlamdyk. Sebäbi her adamyň aktivnesli boýunça ýa ýolbaşy bolar. Şoň tejribesi boýunça, şoň ukyplygy boýunça, şoň bilim boýunça. Eger siz goşulmasaňyz, bilim ýok, ukyplyk ýok, hiç tat ýok, näme siz ösürsiňiz? Diňe ýani men öz işimi bilýän edem, o bu ederdiň bir kiçik biz şondan galarsyň. Sen düşünen o. Biz şunu etjek bolsaň, siýasata düşünmeli. Türkmenistan nire var ya, sistema nire var ya, bu sistema nämen esasyny goýuldy, nämen men bozmalylar, şu zatları bilinjek bolsaň, sen jemgyýet düşünjäň bolmaly, siýasat düşünjäň bolmaly. Demokratiýa nämedir bilmeli. Ertir mysal üçin size aýdyn, men Ýewropa geldim. Ýewropa gelip firma açanda işler, sen beyt diýsen, ýören ol. Sen dinläme. Bar ýok bolup işdim diýen. Sen diýmek, olar hormat goýup, diktatoriýallarla düşünşüp işlemeli. Onun netije bar. Şu dünýä garaşyňda çalışýarsyňar, çalışmaly. Häzir Türkmenistanyň siýasata goşulmayan adamlaryny alyp görseň, 80-90% diktator gurbanly. Düşünjeler şol. Biz şonu çalışmaly. Birinji. Şonu çalışsaň, sen özüňe hormat goýýan, sen kanunlaryna hormat goýýan, sen watanyna hormat goýýan, sen döwletiňe hormat goýýan, eger şoňa hormat goýmaýan, kanunlar bolup beren iksan jellat bolsa, sen ýüzden aýdýan. Ýa-ni doğrumy? Murada, gede men şu hakymda bir zat aýtjak bolýan. Gede watandaşlar biz bir opştwada, bir durmuşda ýaşaýar. Bizim ykbalymyz hawa, öz ykbalymyz belli bir derejede öz elmine, özüne bagly. Ýöne biz opştwada ýaşamyzdan soň eger töweregimizdäki bar zatlara bitapawat boldyk, biz özümize misat edebilmeýär. Şol üçin ýurdumyzyň içinde her bir kanunçylyk, her bir düzgün bizim ykbalymyza göni täsir etýär. Şuň kunem biz şu kanunlardan aýratyn özümizi istat edip bilemdi. Şuňa dol düşünmek gerek. Biz eger töweremizde bolýan zatlara bitapawat bolsak, ýani öz ykbalymyza bitapawat, öz çağamyzyň geljegine bitapawat. Gözde şu ösen döwletler diýekler, demokratik döwletler, şular özleri isläp şuňa ýeten nimelerde durmuşyň özü mecbur edilýär. Şu wagtda Fransiýa deteret, Kanada deteret, şu hep biriniň öýünde reşotka barmy? Reşotka görmerdi. Näme üçin? Sebäbi ogurlygy şuňa bir hili aýryp berilýär. Ýoksa hemme ýurtda ogurlyk bar. Ogurlyk kaçan köpelýär? Haçanam bir topar 10 kişi adamın imäge çöregi bolmasa. Sen gowy ýaşasaň, ola da istat edibilmese, istat ýok bolsa sen dadyny ogurlaýarlar. Sen şolardan özüň gorajak bolsaň, ozaň ýa ahrany goýmaly, ýa reşetka goýmaly, ýa avtomat almaly, gara durly çäreler görmeli. Şol üçin en gowsy näme? Sen şolara ýaşar ýany şert töretýär, sen hep arkaýyn bolýar.
Общestva da şeyle. Eğer sen men özüm şun özüm oňarýan diýjek bolsaň ýalan sözler. Sen yani korkýan. Korkýan öz ykbalyň öňünde, öz çağan ykbalyň öňünde sen biparway. Sen şu korkucu derecede şu hakkında pikir edersin eleme. Eğer sen öz durmuşun öňünde özüňi jogapkar duýsaň, öz çağlaryň öňünde hökmen töwerendäki bolýan zatlara da reaksiýan bolmaly. Sen özüň hiç zat edilmeýän, sen hiç kim bir döwletiň içinde ýaşasaň. Döwlet kanun çykarýar. Şol üçin şu kanunlary sen ay men işim ýok şo bilen diýsen sen özüň almaýan. Şol üçin eger ýurduň ötürjek bolsaň, özüň şu durmuşda gowy ýaşajak bolsaň, çağalan geljegini üptün etjek bolsaň, ýurduň içinde oğurluk bolmarýanak, büýdügünçilik bolmarýanak, uruş bolmarýanak etjek bolsaň, onu bitapawatlıkdan çykmaly. Özüňi belli bir derecede özüňi borçlu bilmeli. Ýurduň içinde geçýän wakalara öz reaksiýaň bellerýär. Şol üçin aktiv bolmaly. Bir sana wajyp zatdan biri. Hemme dinlerde de şol. Dinlerde hemmesine bardyr. Musulmançylykda da, Hristiýanlarda da, Jöhütlerde de mescitler var. Ne mescitleri? Sen barýan şo taýda bar töwerendäki zatlary aýtýan, şoňa çözgüt gözleýärler, uruş bolsa uruşa ýygnanyp gitýän çäre gözleýär. Senem häzirki döwürde de ýurduň içindäki bar zatlara gözüň ýemjek bolsaň, sen biderek özüň allap oturma. Men özüm oňarýan. Ýok, sen hiç adam oňara. Sen diňe korkanyň üçin jogapkärçilikden gaçýar. Inni men bir daha edeyim. Şun kuneçelim bizim eden zatlamız neticelerini bir teredin. Ve de şunu hiç kim tanana. Teredin şunu. Bizim durmuşumuzun nemesi. Ve de şurada şu aydın bilenem şun kun Türkmen'den düşen yağdayını aýtýar. Türkmenistan'ı eneden ne oluyor? Yaşlık vakti közenliğe ece kakasın. Sonra uloluşu verenle Türkiye'ye gittiye. Türkiye'de ay menleyen vakti kul bolup işliye. Sonra yine Türkmenistan'a var, ölüm vaktinde de Türkmenistan'a varacak diye. Şunu görüp oturan adam aydım edip aydıptırlar. Düşün bizim bir durmuşumuzun bir bölüğüne vurdu. Bir yaman kıyılançlı yağda işi. Şunam aydım edip aytýanda. Bizim halkımız inni belli bir derecede kallı. Şol için Berdi Muhammed'in kaçıp gidebilecek yeri yok. Bizim hareketlerimizin neticesi şu. Halkı belli bir derecede kaldırdık. Şu an yüzlerce aktivist bir tamam dağım ekrana çıkış edip aytýarlar. Aydımçılığı var, ayağlı var, kıyıklı var, yaş oğlanlı hemmesi aydı ortaya. Şol için Berdi Muhammed korksun. Şu atım şunu yanak çareleri görmeden şu halkın ayağı kalandan korku ortaya. Şunu her nedir beni korkuyor. Şol için vatandaşlar jogapkärçiligi boyun alaýlygda şun kun öz çağamynyň geljegini özümiz belli diýelim öz elimiz bilen. Oňa da hiç ýyny päskelçilik ýok. Diňe şu karamdada kim biziň ýurdumyzy talamaga diýip şu sözi aýdy bildigmi şoňdan bu tortýar şonu. Gelin vatandaşlar şu ýurdu özümiz eýe çykaýlyk. Çağlamynyň geljegini özümiz belli aýlyk. Dogry aýdýan. Muhammed Ağa doğru belirlek geçtim. Hormatly vatandaşlar yine bir demokratik opozisiýanyň adından hemme aktivistler, blogerler, kanallar, liderlerin adından Türkmen halkymyzy Gurban bayramyny mesela birinji bilen hemmeňde siziň maşalalarynızda, dogry anlaşmagyňyzda jan halk arz edýär we öýleriňizde, saçaklaryňyzda awadançylyk ve adaletlik hüküm tutun diýip arz edýär. Hormatly vatandaşlar, Gurban bayramyny kutly bolsun. Ine gatda urlak geçtiňiz Muhammed Ağa bir topar adam bizi belledi. Bir de ýanky Gurbanlyk bayramy bilen kutlady. Sag bolun, hemmeňize taňyr gatyn. Biz hökmen aktif bolmaly. Ine Ferdi Muhammed Ağa
Kanada'da gezip. Şun ýagdaýy üýtgän okdur günne. Şo gülýaly. Şo öňküýaly gülýaly. Muň ýanky Türkmenistanyna ýeti ıssy bolsun, sowuk bolsun, Türkmenistanyň halk kösensin, muň ýagdaý kösenip ýöne, wyjdany bolan soň, şu zatlary seyretdirmän soň allygyna çykyş edýär. Menim şo ýaly. Men doğan anlaşılma aldı şunun için, Türkmenistan'ın içine. Olur kötüne. Näme sebäpli? Bir iki sany idiot, öňü oňurmaýan narkoman, triyeki bar Türkmenistan halkyny agyrýada ýatardy. Biz münasipler şulara ýaly iki sany öňü oňurmaýan ýolbaşçylar bizim agyr günümizde ýa-ni döwleti we bizi agyr güne getirýär. Biz münasipler bu ykbaly. Men şondan söz edýän. Egerde gowunuňyzda, ýüregiňizde sizin bedeninizde enatalyk terbe bağ bolsa, bir doguşçuluk bağ bolsa, adalet bağ bolsa, adalatga garşy, ýa-ni görüşen adamlara garşy biz görüşäýmiz. Alaçy ýok. Bolmasa men hem gülýaly. Men saýdym, men iki hepde ekrana çykmadym, işim köp boldy, bizim köp. Şo ýerde näçe köp iş edem, şonça köp kazanýar. Şo ýerde işle men çykyş etsem, men kazanamam. Eger serial taktikam bolsa, men efire düýgüne çykmam. Gep onda däl. Şuraya agyr ýagdaý. Biz türkmenler öňe çykyp halkymyzy kimde azatlyk köprek bolsa, şol azatlygyň olup beýleki azatlyksız halkymyzy ýa-ni azatlyga çykanmaly. Başga ýol ýok. Hormatly vatandaşlar, ýene bir bildirişe etjek bolýan biz öňkü gepleşigimizde ine Muhammed ağa aýdyp geçdi, Kemine diýen oğlan Merdan familiýasy ýadyma çönüp Merdan Muhammedow diye. tutuldu şeyle biz kömek etme internetimiz bölünýän bagışlan şu ýaly aýdyp geçdi. Biz onu açyk ýürek bilen aýtdyk, kömek gerek bolsa kömek edeli. Men ine ýüzlenjek bolýan Soyunowa, Iklimowa şonuň topurynyň adamlaryna biz sene garşy görüşendik. Biz Gurban bilen Serdar Berdimuhamedowlar bütün halky sizem bizem dogunlaşyňdan bizem talap, öldürüp helak edýän adamlar garşy görüşýär. Şonuň üçin kimde kim aýratyn bizden aýratyn görüşen bolsa, onuň şu zuluma garşy görüşende tutulan bolsa, biz hökman kömek etmeli. Kim bolaýyn? Farhat Durdiýew bolsun, Yunus bolsun, Kemine bolsun, beýlek bolsun, biz kömek etmeli. Sen olum rejim garşy görüşýär. Şonuň üçin biz beýlenemde onu tutulanlar. Biz gynanýar. Men şo bildirişimi ofisial etdim. Şonu düşünün. Käbir adamlar ine siz beýlenýär diýýär. Ýok, biz onu şoň ykbalyna biz kömek etmesek, ine kömek etmäne, taýýar çykyşlar etmäne, protest etmäne, hatlar ýazmagyna biz taýýar diýip aýtdığımız bolýar şo. Muhammed ağa, onu başka sorular olmasa, başka neme olmasa netijelesek, ine Türkmenistan'la Gurbanlyk bayramyna biz adamlar meçhidi çağırdık, üýüşüm diýip. Şonu hökümet gorkup, kartuşka giýredip, internetde bekläp, diňe şer şäherde 2-3 ýerde bellemeli, galan ýerde adamlar üýüşmeliler. 20-den 00 soň 3-den seni alyp gidýärler. Özüň halk bolup, o wagtda salançak goýup, ýa-ni ýeňillik goýup, aşdan 10 ýaş tutkan basýarlar. Şu derece gorkup getirdiler. Diýmek şu adamlar hakyky şuňky real durmuşda, ýa-ni aktual, real siýasatda özüni dolandyryp bilen ok. Gaty dogrylyk geçdiňiz 80-nji ýylyň siýasaty bilen 20-nji asyrda dolanjak bolýar. Şoň üçin 80-nji ýylyň siýasaty 20-nji asyrda işläp bilen ok. Biz öňe gitmez. Biz diňe ýyla aýdar. Şol iki sany jellatdan diýmesak bizde alaçy ýok. Muhammed ağa, indi goşak bolsaňyz aýdym. Bul Bende Murada köpdür biz 20 tane soru verdik. Şu güne çenli ne aklı oğul hiç kim şoňa jogap bermedi. Biz köp garaşmaz. Ýene de kirgitler şu soruları bütün dünýä ýaradar. Hemme pasportlar, ilçhanalar, dünýä jemgyýetleri, dünýäň ýolbaşçylaryna iýere şahatlar 4 dilde ve şular Gurbanlyk Serdar Berdimuhammedow halkyň önüne beýleki prezidentler ýaly jogap bermeli. Aýdy Muhammed. Bende Murada biz görüşdi. Biz şuat Berdimuhammed Karamzadalar bilen görüşýär.
Göreşme diýen zat näme? Sen her bir ýolda bilen titretýän, itikleýän onun reaksiýasyny gördi. Biz hüjümimizi etdik. Hükümet korktu. Hükümet bir tovar çıktıca kaldı. Bir tovar hükümetin içindeki işleyen adamlara zor salıp olur gününe koymani halka kızıp başladılar. Biz yine de hücumü de başlar. Biz bunu gününe koymaz. Biz dine gep bilen çeklenem da. Biz hükümeti şu haramzadaları yurttan dindarcak oluyor. Halkımız yurda eye çıkaryanı etcek oluyor. Şol için bizim görüşümüz devam etýär. Biz buna gün vermer. Biz öňe näçe gedek aýtdyk. Inni haramzada pikir etme. Yeke meydançada oynat bilen kady. Inni seni tans ettirmer. Inni seni oynatmaz. Seni günüňe goýup bilmer. Senin öýüňde arkaýyn ýatyp bilmerdin. Yatırtmaz. Biz halky yine çağırış etýäk, meçitlere barın, cuma namazlarına barın. Hani göreyli sen nämet ýanyny görür. Biz inni sana gün vermer. Aha, burada meçit. Doğru diýäňiz, meçitlere barmany durmaly. Meçitlere barmaly. Biz dinimize yapışmaly. Dinimize adalatlıktan, yani adalatlıkta saklamaly. Dinimize egerde Burhanymyza bizim yani meçitlerde alawaly serdar, alawaly arkadar şoň atlar tutulsa diýmek bizim dinimize hüjüm edýär. Biz şola durmaly. İmamam bolsa, imamyň ýokary imam bolsa, hajam bolsa, ýanşan bolsa ýüzüne basmaly. Sen duraw meçidinde sen arkadan kitaplarını okuma. Bäde bu Allah'ın öýü, sen öýüňde, bu Gurbanyň öýüde. Gurbanyň gurpmuş meçidi. Gurbanyň bir köpek pulu ýok. Emme pullar Türkmenistan halkyndan oglady. O döwletiň puluna gurdy. O ýerde de gurup pullaryny oglaýar. 400 milyona meçit kurup bolýarmy? Görkedim maňa 400 milyon dolara näme meçit kurup bolýar? Görkedim maňa. Ýarty pul oglanýar. Näçe 400 milyon dolar meçit kurmaly. Näçe hacı bolup 400 milyon dolara öz arkadaş meçidini kurýar. O kezzaplyk dämi? Hatta dinine de kezzaplyk diýiler şu. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizi gutlaýar. Ýene bir gezek biz halkymyzy Gurban bayramynyň gutlaýar. Size elmedama şadyan. Şu ajaýyp bayramda şul ajaýyp bayramda maşalaňyz bilen oturşup hakyky bayramyny bellemäni arzu edýär. Inneki bayramlar nesip bolsa Türkmenistanda geçirir. Muhammed ağa, onda näme? Ruhsat berseň biz efir jemläli. Bolýar, sag bolun, vatandaşlar. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.